Kän ayallyk bolan aýdýan zady. Namaz okuýwati, edipli ayallyk bolan aýdýan zady. Näme diýe? Men adamym ki ejaze berýär diýe. Näme işgal bar men daşaryk şu dışına çykjak. Adamym maňa ananýar diýe. Hatta adam seni öýde aýtýar. Men sana ananýan diýe. Azat diýe näme form gitip gelsen gelaga diýe. Sen wujdandan, imandan habarym ma diýe. Hiç kim men irtibat açmajagyň bilýän diýe. Bir. Ya bir ay diýe, ediliş soragdan. Men ýüregim pek diýe. Näme işgal bar diýe. Hoşuň meni hoş tip boljak, şik puş boljak. Yüzüm bütüýletjek, saçym bütüýletjek, gidip geljek. Näme işgal bar? Öz zindigimi ödüme ki? Ya meselen bir towar hasy qyzy oglanlardan. Ha bir kuştana taş çykypdyr da, bir kuştana qyl çykypdyr da, näme işgal bar? Müşküli ýok ki bu zatlaň. Näet gaýym tutup atýan? Ya ahyrkysy jamiany wer, birimi öwe düşüp barýar, birimi jamiye öwe düşüpdir. Öwe düşdi boljakmy hejap bilen. Mun gurrunde yan geçti. Şun jogaby, ey ayallyk Allah. Hakykatan siziň eşitmeliňiz. We bir eşitmeli içeriğimde eşittirmeden çürüp. Men şu ayallyk ollardan Hudaý üçin bir soragym bar. Bir oglan motory bar bolsa, ya maşiny bar bolsa, hey, wurdy sesi najur gaty bolsa, motorynyň sesi gaz berende. Najur bir şeypuri buğda bar bolsa, gije saat 1-de 2-de hemmämiz keyf etip ýatyqaq oglan uşak içeriğimiz bilen. Ýaşuly wa, çağa wa, merid wa hemmet keyf etip ýatyla diýil. Emma bir jowan oglan najur motoryň sesi bilen, najur şeypuri buğu bilen kuçelere girip gaz berip buğuny görüp dursa, hop hem saýly ýortşyp çykýar. Baba näme habar, näetdir otyň? Bir de oglanda näme diýe? Agam motory özüminki, maşyny özüminki, ene diýdimden ejaz alyp gaýtdym. Jan ogul hoş bolsaň bolýa, git buğuň bolsa görüp diýdi. Özüme da näme? Meger azady diými? Azady. Bar ýatda motoryň sesi bar ýa-me? O gulaňa guşy otur. Barmaňa tut gulaňa. Pamykty gulaňa. Men zindigimi näme işiň mazen? Ha hoşum gel ýaşaýdyk gezjek. Şol adama näme diýerler? Şu jowan oglana näme diýerler? Zalim diýerler. Hemmämiz aýdar şol. Ýanky seni anaň öz aýdar. Hijabry aýt etmeýän aýdar. Wagän zalimmişdiň diýer. İnsaniyetin yokmuştuk diyor. Gijari belim rahimçilik bolar mı diyor. Diyersem şini. Hop. Inni bir öz yank ayallıqlara gezek qalanna. Sen men rahat gezecek diyen. Şu girip barşın menen bilyen mi? Ne kadar jowan oglanlaryň, müňlerçe jowan oglanyň kalbynyň arameşleri sıfır baryan. Bitada näme dip özüňe gezek qalanna inni bilmänşik bolmaly. Zulm edýärtiň halka. Müslümanlara zulm edýärtiň. Yankı maturçinqydan zulmün kän. Maturçinqy faqat şu gijemiz ahym bolýar. Ayallyk ollaqa düşünsille şuwurryňa. Emma men özüm hoşum gelýär. Adamym ejaze berdi. Dogry bilen emmesi. Men kalbym saf. Bir bilen irtibat açmarsyň dem. Hemmesi dogry. Gidip gelýänçäň ne kadar oglanlaryň arameşini behem wurdyň. Ey ayallygan. Ne kadar jowan oglan iki 5 ýyl ber namaz okyp be, seni göreni bäri 2 ay ber namaz okyan akşamal. Hudaýa näme jogap berjek? Hudaý qasam näme günah iki ýan oglany bar namaz ep beripdir. Ýanky qyzy oglan diýen anakdy günäsi bar. Şon sebep bolanşa. Hatta ýanky zenany tawba etse de häzir de günäsi geçilmeýär. Näme diýip? Şon o jowan oglan häzir de tawba eden akşam görensen. Seni göreni bäri 2 çay bäri nahar ýanak ýdilli. Ýdilli çay susy ýok, awlyk bolup duýup içgeti. Fakat seni göreni bäri. Senin habaryň ýok, zat bilen işiň ýok. Özüň men azat, men adamy ejaze berdi, hiç kime repti ýok diýip fakat gidip harid etip geldiň. Seni gören jowan oglan 2 ay bäri dogry iýip içmänmi? Kıyamatda jogap bermeli bolarsyň. Iýip içmedi nägadar. Seni görenseň barp zenana sölen gurşdy. Sen palany ýanyk gidip bilmeýänmi diýip, müň günäsinde boyun almaly bolarsyň. Seni göreni bäri ene dädesi bilen gurşuwaty. Men falany ýanyk aljak diýip ya aýdýa ya da aýtmany gorkýa. Emma sen sebep bolan ene dädesi bilen 2 çay bäri urşsyn ya da öýden gaçyp gitsin ýanky jowan musulman oglan. Muňa da sen sebep bolan. Sebep bolan Allah Taala muhabbeti kalbından çıksın.
Mene bir qyz gördüm, mene bir zenane gördüm. Şon görenim 3 ay ber namaz okuyamak. Hemmemizin kanimiň etýän soraky ahun nädelerden. Men öz ýanyma şad 100 nefer gelen bolmuş mal etdi.